Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Bir var eken bir ýok eken ip başlayan ertekler ümmülmez hyýaly giňişliklere uzap gidýär. Gadym zamanlarda aýdaly bir aşygyň dagy ýaryp geçen ýoly setirlerde ebedileşýär. Gadym rowaýatlar, ertekler we tymsallar dilden dile, nesilden nesile geçip diýri galýar. Halk dürüjliginiň muşdoklary hyýaly eserlerde keşdelenen hyýaly giňişlikleriň materiallaşmagyny kem görmeýär. Dünýäde hyýaly giňişliklerden dören hakyky ýadygärlikler az däl. Meselem, Şasenim Garyp destanyndan miras galan Şasenimin galasy hamala asyrlaryň şaýady hökmüni edebi eserdäki hyýaly giňişligi ýatladýar. Ýa-da bolmasa Lewat welaýatynyň öňkü Garawökül etrawyna, Amideriýanyň sag kenaryna Zöhre Tahyryň köşkü diýilýän bir gala bar. Zöhre ýa-da Tahir, Şasenim ýa-da Garyp hakykatdan bir döwür ýaşap geçipdirmi, geçmändirmi belli däl. Ýöne olaryň şanyna bina edilen galalar bolyn asyrlaryň dowamyna diýri galmagy başarypdyr. Edebi eserlerdäki hyýaly giňişlikleriň maddalaşdyrylmagy halklaryň medeni mirasyny gorap saklamagy nähili ýardym berýär. Türkmenistana ýa-da Sewitde başga nähili hyýaly muzeýler bar. Dünýä türkmenläriniň nowatdaky sany şeýle soraklaryň jogaplaryna gönükdirýär. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberde gepleşigimiziň nowatdaky sany edebi eserlerdäki hyýaly giňişliklerden dören hakyky ýadygärliklere gönükdirilýär. Biz gepleşigimiziň başyna Şasenimiň galasyny ýa-da Zöhre Tahyryň galasyny agzap geçdik. Söhbetleşigimiziň başyna edebiýat hökmüni hyýaly giňişliklerden dören hakyky ýadygärlikler barada gysgaça düşündürüş berýärsiňiz. Türkmen medeniýeti, türkmen edebiýaty şol sanyna aýdymsaz sunuwat bilen baglanyşykly birnäçe ýadygärlikler döredilipdir. Olar elbetde halkyň ýokary işlegi arzuwundan ýa-da fantaziýasyndan emele gelendir diýmek mümkin. Meselem biz was düzlügini alsak, wasa baran adamlar was etrawyny görenler, ol ýerde Şasenimiň galasyny görüp bilerler. Hut aýdymda aýdylyşy ýaly şol galalar hatar dur. Meselem Şasenimiň galasy, ondan ilerde Diyarbakır şäheri, aňyrda bir ýerde Akçı gelinin galası diýilýän gala var, şeýle de Şamak var, şular ýaly ýadygärlikler var. Ýagny türkmen desanlarynyň arasynda Şasenim Garyp aýratyn saýlanýan, şeýle gözel hem bir ýokary mazmunly eser. Şol eserin hormatyna ençeme ýadygärlikler döredilipdir. Ýagny öňkü bar bolan ýadygärlikler şol eserin ady bilen baglanyşdyrylypdyr. Bu ýerde iki ýagdaýy gözüňde tutmak gerek. Birinciden hakykatda bolýan ýagdaý, hakykatdaky faktlar. İkinciden çeper hakykat. Çeper edebiýatda da bir hakykat bolýar. Onuň bir öz fantaziýasy, öz dünýäsi bolýar. Şol çeper edebiýaty laýyklykda da ikinci bir hakykat döredilýär. Elbetde ol ýerden gönü material hakykaty gözlemek kıyın ýa-da onuň ähmiýeti ýok. Meselem Şasenimiň galasy ýa-da Akçy eliniň galasy hökmen şol ýerde Şasenim ýa-da Akçy elin bolupdyr diýip düşünüp bolmaz. Ýöne şol galalar, bir wagtky galalar şol gahrmanlaryň milletin ey görýän adamlarynyň adyna berilipdir. Ýagny bir çeper hakykat. Siz 2016-njy ýylda şu tema bagyşlap ýazan makalalaryňyzyň birine adam hakykatyna döredilen ýerler ören geň hem köp diýäňiz. Şeýle ýadygärlikleri başga nähili misallar berip bolar? Şeýle ýadygärlikler köp. Meselem owul bilen biz Garrygalany alsak, Garrygalada Şuwlanjan diýen bir öwlä bar. Şol ýerde dagyň yanan ýeri bar, izi bar, ýanyk izi. Ol ot bilen yanan dälde bir tebigi şekilde dören garamtyl goňur renk. Hamana şevli bir ak çekende şol dagy ýakypdyr diýilen rowaýat bar. Bir Magtumullon gaýdýa, Magtumulaýdýa. Şevli kibi bir dagy ýandyrdygymy bilmezmiň. Ine şondan bäri de şol dagyň garasy şevliniň ady bilen baglanyşdyrylýar. Ýöne hakykat ýüzünde şevli hiç wagtda Türkmenistanyň çägine gelmändir, onuň ömrü de ýetmändir. Bir elbetde Magtumul tarapyndan döredilen şeper fantaziya, ýagny Magtumul tarapyndan döredilen
şeper hakikat. Şeýle de ýani seniň aýdyp geçişiň ýaly Amy derýanyň sak kenaryna tatmenan burdolugyň töwereginde bir gala bar, köne gala. Şol gala da Zühre Tahir'in galasy diýerler. Ýöne aslynda Zühre Tahir ol şeper eser, şeper hakikat. Ol ýaşa geçen şahs däl. Edil şolar ýaly meselem Bayramally Gyzlar gala diýip bir gala bar. Ol gönüden göni öň kerwonsaray bolupdyr. Ol ýerde ol hiç hili bir gyz gala bolmandyr. Ýöne şol kerwonsaraýy belki owdonlugy üçin, belki gözelligi, belki de şonuň durky üçin gyz gala diýip atlandyrypdyrlar. Onuň gapdalyna ýene de bir kiçik gala bar, gün orta tarapynda. Oňa ýigitler gala diýerler. Ýöne gyzlar gala has awraýlyk hem hormatly. Ine şolar ýaly ýerler bar. Meselem Mardan Demirgazyga tarap gideninde Mansurun ýolu diýip bir ýol bar, bir giňişlik hakykatdan hem ol bir öň kaçandyr bir wagt ýol geçenemeň diýe giň hem gaty giň ýagdaý. Ýa-da bolmasa Garrygala ýoluny alsak ýene de Garrygala barýan häzirki ýol, gara ýol, soňra guruldy. Ýagny Magtumulynyň ýübileýleri geçirildi. 2 gedek uly ýübileýe geçirildi. Şol ýübileýede bütün Saýyuzdan adamlar geldi. Hatta daşar ýurtdan gatnaşan adamlar bar. Ine şol mehmanlary alyp gitmek hem şol ýeri görkezmek maksady bilen täze ýol açyldy. Şol ýoldan öň ýol dağın içinden gidýärdi. Ýagny jülgeden aýdanyp gidýärdi. Häzirki ýol dağın gyrasyndan gidýär. Şol jülgeden geçýän ýolu Tahirjanyň ýolu diýerdiler. Ýagny Tahir Bagdatdan öz ýurduna gaýdanna. Ol wagtlar bütün şu Sewite, bütün Merkezi Aziýa Tatar diýilýär eken, Tatarstan diýilýär eken. Tahir şol ýerden gaýdanna amana şol jülgeden geçipdir diýip aýdýarlar. Onuň şeýle uly söýgü bilen Tahirjanyň geçen jülgesi, Tahirjanyň geçen ýolu diýip aýdýarlar. Şeýle de şol ýerde Tahir braderler diýen äpet adamlara duşupdyr. Şol mukaddes kitapda aýdylyşyna görä ýokardaky perişdeler bilen adamyň gatnaşmagyndan bir täze jyns emele gelipdir. Bir ägirt uly adamlar gaty güýçlü hem ägirt uly adamlar. Şol adamlar hamana diýersiň şol Garrygalaryň daglaryna ýaşapdyr. Tahir olara duşupdyr. Tahir olar ýesir alýarlar, soňra da oňa erkinlik, azatlyk berýärler. Tahir şolardan gaýdanyp şol jülgeden geçipdir diýär. Bir Zühre Tahir destanyna gelýär. Bir Molla Nepesiň çeper fantaziýasy, bir Molla Nepesiň döreden çeper hakikaty. Beýle halklaryň edebi eserlerinden ugranyp daşary ýurt edebiýatyna hyýaly giňişliklerden ilham alyp bina edilen ýadygärlikler barmy? Meselen ilki bilen Italiýanyň Verona şäherinde Romeo we Julieta'nyň ýaşan ýeri diýilen bir ýer bar. Şol ýerde Julieta'nyň jaý diýilen jaý bar, şol hem balkon bar, ýagny eýwan bar. Julietta şol eýwana çykypdyr. Çykýar, şol eýwana çykan ýerinden soň Romeo'ny görüpdir hem oňa aşyk bolupdyr diýip aýdýarlar. Ýöne aslynda Romeo we Julietta bolmandyr. Dünýä belli Italiýan şahyry Dante öz eserine şol ady getirýär, şol sujeti ýatlap geçýär. Şondan soň şol pikir bir näçe şahyrlar tarapyndan işlenilipdir. Ahirine ol William Shakespeare tarapyndan ölmez yetmez derejeye götürülüpdir. Şonun döreden Romeo ve Julieta'sının hatirasyny häzir Verona şäherine ören gowy adgerlik var. Hem şo ýere barýan adamlaryň aýratynam ýaşlaryň ýygy üzülenok. Şeýle köp adamlar şonu görmäne barýarlar. Şonuň bilen birlikde ýene bir bellemeli zat bar. Sowet döwründe ören meşhur eserleriň biri bolan Ýuwaş Don romany bardy. Soň ol roman Nobel bayragyna münasip boldy. Onu ýazyjy Mikhail Sholokhov Nobel bayragyny aldy. Soňra şol roman elbetde bir eseriň dawasy gurrunga gaty köp ýönüp. Şol romanyň başynda Don derýasynyň şekli görkezilýär. Don derýasyna ýokardan Don derýasyna iňilýän ýollar görkezilýär. Ýagny piýada ýollar su almak üçin. Şol ýerden Aksiniýa romandaky iň owodon gahrmanlaryň biri Aksiniýa su almagy iňýär. Şolokhov
ölenden soň şol yerleri, şol tebigaty gorumak barada ýörüýte karar çykdy. Ýagny don boyunny, donun yakasyny zaýalamaly däl. Şol gahrymanyň suwa ýynýän ýerini, adam ýyzlaryny zaýalamaly däl, şonu ýykmaly däl diýilen ýörüýte karar çykdy. Ýagny ýörüýte döwlet karary bilen şol edebi mirasy gorap saklaýarlar. Hut şeýle çäre bizde gynansa gam gaty yüzlüy. Belli bir derejede şulan baba gorulýar. Sebäbi ol öwliýä hasap edilýär, ol ýerde adam bar. Ýöne men Diyarbakır şäherine baryp gördüm. Şol Diyarbakır şäheri bir düzlükde emele gelen şäher eken, şol ýeri arheologlar açypdyrlar, barlapdyrlar. Şol açyşlary ýalyda taşlapdyrlar. Ýagny bir üýşmek gum depeleri, öňkü jaýlaryň ýyzlary gaty bir wýran şekilde, gaty bir göz gyny şekilde. Hut şonuň ýanynda da Diyarbakyr'yň günorta tarapynda megerem Aşyk Aýdyň piriň ýadygärligi bar. Aşyk Aýdyň piriň ýadygärligini öňkü wagtda bagşylar gidip şol ýerde ýatyp şol piri ziyaret edip şondan ilham almak isleýär ekenler. Şol ýola düşen adamlaryň helak bolýandyklary barada dürli gurrunlar bar. Sebäbi ol häzirki Daşow sebitinden uzakda çetde yerleşýär, özüm suwsuz ýerde yerleşýär. Elbetde häzir günü Aşyk Aýdyň gapdalyndan uly ýol geçýär. Häzir ol kynçylyk ýok, ýöne öň şeýle kynçylyk bar eken. Ine muňa garamazdan Aşyk Aýdyň ýaly belli adamyň mazary gözegçiliksiz. Ýagny şol ýere bir gözegçilik bolsa, şol ýerde nähilidir bir çäre geçirilse, şol ýere turistleriň ýagny syýahat edijileriň bir şol gahrmanlary söýýän adamlaryň barmagyna şert döredilse, gaty gowy bolardy. Şeýle ýadygärlikler halklaryň hakydasyny, medeniýetleriň gorulyp saklanmagyna, medeniýetlere nähili täsir edýär? Ol medeniýetiň gorulmagyna uly täsir edýär. Sebäbi biz häzir türkmen medeniýetini alsak, Fars sunuwatyny alsak ýa-da Aýdym Fars sunuwatyny alsak, ol ýerler şol medeniýet bilen berk baglanyşykly. Ýagny inha türkmen halkynyň beýik iki bagşysy bar. Magtymulgary bilen Sahyjep bar. Olaryň aýdymlaryny alsaň, Aglaby köpüsi şol ýadygärlikler bilen baglanyşykly. Diýmek, şol ýadygärlikler şol adamlara ilham beripdir, joşkun beripdir. Şonuň bilen birlikde edebiýat babatynda da şeýle. Biz edebiýaty ýöne bir okulýan eser däl eýsem medeni miras hökmünde garamaly. Ol biziň medeni hem ruhy baýlygymyz, ol biziň ruhy dünýämiziň kämilleşmeginiň bir aýratyn sırasy. Şonuň üçin şol ýerleri gorap saklamak hemündemek gerek, şonu düşündirmek gerek. Onsoň bir körlük bilen däl, hakykatdanam şeýle tarihi hakykat bar, hem çeper hakykat bar diýip şol ikisiniň arasyny tapawutlandyryp aýtmak gerek. Eger şol ündegler bolsa, şol goruglar bolsa, onu şol ýadygärlikler ýene-de asyrlara ýetip biler.